Salam mehriban çağlar. Ýagdaýlaryňyz goýma. Meň adym Aman Nazar. Men bundan sonra ýörekde sizler üçin gyzykdyja videolar taýýanlamakçy. Men bu videolarymda sizlere ilim, bilim, teknologiya we başga-da bir näçe uğurlar boýunça hekaýalar we täzelikleri görüň bermekçi. Mehriban çağlar, siz gelecekde gaty güýçli, tutan ýerli, öz arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagy üçin soňuna çelli göreşlik çağalarsınız. Hanonna gelin hemmemiz bilelikde öwrenmäge başlaýyn. Mehriban çağlar, bugünkü öwrenjek temamyz bolsa beynimiz. Taýyn bolsaňyz videomuza başlaýyn. İnsan beyni iň geň aldyrjy zatlaryň biridir. Mehriban çağlar, insan beyni ortaça 1,5 kilogramdır ve beynimizde 100 milyard nerv öjükleri vardır. Her bir nerv öjügünde bolsa, müň bilen 10 000 aralygynda bu öjükleri bir-birine baglayan sinaps ady berilýän baglanma nokatlary vardır. Mehriban çağlar, beynimizin %70 ötürmi suwdan ibaratdyr. Size yine bir täsin bir zat aýdaýynmy? Beynimiz agryny duýýan däldir. Meselem, elimi çümlüklen ýagdaýynda men agryny duýýan. Egerde beynimizi çümlükläp bilsek, onda men agryny duýup bilmezdim. Serediň çağlar, alan şu demem 25 götürümni beynimiz ulanandyr. Mehriban çağlar, edil şul videomda aýdan zatlarym öwrenen bolsaňyz, onda siziň hem beyniňiziň içki guruluşy ütgendir. Ýagny çağlar her täze zat öwrenenimizde beynimiziň içki guruluşy ütgeýär. Bu da siziň has akylly çağı bolmaňyza sebäp bolýar. Inna araňyzda soraýanlar bardyr. Bu haýran aldyrjy täsin beynini goraýan zat ýokmy diýip. Elbetde var. Kelle çanağımız beynimizi gorayan bir galkandır. Ve beynimizi 22 sany ayrı-ayrı sünkler gorayandır. Mehriban çağlar, bugün kep beşigimizin soňuna geldik. Indi kep beşiklerimde näme bardy bilmeýi isleýän bolsaňyz, maňa ýazyp bilersiňiz. Mehriban çağlar, indi kep beşigimde görüşýänçek, hoş, sag bolun.